Dırmyk atly pişijek. Dırmyk şol gün köselläpdi. Onuň garny agyrýardy. Emma dırmyk garnynyň agyrmanyň sebäbini hiç düşünüp bilmedi. Ol zäherlenen bolup hem bilerdi. Dırmyk garny agyrýanyň sebäbini bilmek üçin tokoýa tarap ýola düşdi. Belki ol şol ýerde derdine derman tap bilerdi. Aslynda ol özi ýalyp bir pişikden soran bolsady, bu wagta çenli garny agyrdyna çäre tap bilerdi. Emma dırmyk, hay, meniň eme, bir haýwanyň beýlek haýwanlara berjek maslahaty hökman dordur. Pişige maslahat soranyň näme, başga haýwana maslahat soranyň näme? Bularyň ikisiň bir zat ahyryn, diýip ýoluny dowam etdi. Dırmyk şeýdip pikirlenip barýarka, ýolly ýok atly bir aýa duşýar. Ay ýogy bu zatlaryň aklynyň çatmaýanyny aýtdy. Ol dırmyga bir ýolborsaň salgysyny berip, ona ýolborsan soramagy maslahat berdi. Dırmyk bolsa ýolborsan gorkýardy. Dırmyk, birden ol men iýäýdi, diýip ýol boýy pikir edip gitdi. Çünki dırmyk ýolborsaň gaharjandygyny bilýärdi. Dırmyk ýolborsan gorksa-da ýogynyň aýdanlaryny ýerine ýetirdi. Ol ýola düşdi. Beýlek haýwanlar bu pişiň tokoýda aýlanyp ýörüşini halamadylar. Çünki öý haýwanyň tokoýda arkan gezip ýörmegi akla sygjak zat däldi. Emma dırmyk bulary ünt bermedi. Häzir onuň garny agyrdan başga hiç zat ýadyna düşen okdy. Dırmyk ahyry ýolborsyň ýanyna gelip ýetdi. Şol wagt ýolbors bir agajyň aşagyny uklap ýatan ekeni. Dırmyk ilki wada onu oýalmakdan çekindi. Soňunda bolsa bar gaýratyny jemläp ýolborsa ýördi. Ýolbors dyrmygy görenek ýeňe alyp, "Sen tokoýda näme işleýän?" diýip sorady. Dyrmyk ýolbors bilen derdini paýlaşdy. Ondan garny agyrýanyň çäresini sorady. Ýolbors bolsa garny agyrýan dermanyny bilmeýänini aýtdy. Ol özlerine degişli bir dermany bilýänini aýtdy. Munyň pişiklere peýda etjekmi, etmejegini bolsa anyk bilen okdy. Ýolbors, agzyňa bir ogur suw alyp ýere tükürmeli. Soňra onu toprak bilen garyp palçyk ýasamaly. Şol ýasan palçyň hem iýmeli. Şondan soň senne garnagdan nişan galmaz, diýdi. Ýöne ýolbors bu dermanyň diňe özleri üçin degişlidigini ýene bir gede aýtdy. Şol sebäpli pişik bu dermany makullamady. Eger bu dermany ulansa, öňküden hem erwet boljagynyň gorkup ol ýerden uzaklaşdy. Ýolbors, sen iň gowsy gaplaňdan sorap gör, belki şol garny agyrýanyň dermany bilýändir, diýdi. Şondan soň dyrmyk gaplaň gözlerine çykdy. Ol gaplaňy diňe awawlayan wagt tapmak mümkinni. Sebäbi gaplaň bar işi awawlamakdy. Emma dyrmyň bagty çudi. Ol gaplaňy bir çemendarlykda uklap duran wagty duşeli. Pişik gaplaň ýanyna ýakynlaşdy. Soňra ol, "Gaplaň daýy," diýdi. Gaplaň daş töweregine seretdi. Bir görse özüne meňdeş niýatanş bir haýwan öňüne durdy. Gaplaň, "Sen kim?" diýip sorady. Dyrmyk, "Men adym Dyrmyk." "Ey Allajan, sen bize gaty meňdeş ahyryn. Size bir zat soramaga geldim. Aýt bakaly, sana kömegim degse ören şat bolardym." Pişik öz derdini aýtmaga başlady. Soňra bolsa ol aýynyň ýolborsyň ýanyna baranlygyny, emma derdine derman tapyp bilmänini aýtdy. Gaplaň, "Men hem o çäre tapyp bilmer. Biziň hem özümize degişli bir usulumuz bar. Emma bu pişiklere peýda eder öýdemok." "O nähili usul?" diýip sorady. Gaplaň, "Biz tüýkülügimizi alyp yaramyzyň üstüne çalýarys. Hatda ony agzymyz bilen edip bilmesek, tüýkülügimizi penjämize alyp yaramyza çalýarys. Şeýdip biz kesilmezden gutulýarys." Pişik muňa hem geň aldy. "Emma meniň yaram ýok. Meniň diňe garnym agyrýar. Meniň tüýkülügim bary aşgadanmak ýar ahry." Gaplaň muňa güldü.
Onu bilmedim de, menin sana edip biljek bar kömegim şu. Eger tebip bolan bolsadım, derdini hem emederdim. Emma ondan başım çıkano. Dırmyk gaplana sawursun aýdyp ýoluny dowam etdi. Pişik ýaňy ugrajak wagty gaplanaňa. Ay sana näme üçin ýolbarsyn ýanyna gitmegi teklip etdi. Onuň özü hem köp bilýär ahry. Olaň bir näçe haýwanlary bejergi berdi. Sen ýene onuň ýanyna baryp sora. Haýyş etseň belki derman tap berer. Dyrmyk biýala çykaryny tutup ýene aýynyň ýanyna gitdi. Ahir ol aýynyň ýanyna geldi. Aý şol wagt arynyň bally kömejiniň ýanynda. Pişik oňa: "Salam aýdaý, men ýene seniň ýanyňa geldim. Gaplan maňa seniň bu işleri ökdüdüňi aýtdy. Maňa hem kömek edäýdi, aý gardaş" diýdi. Aý: "Pişik gardaş, biziň dermanymyz özlerimize peýdalar. Meniň bejerenlerim hem özüm ýaly aýlar. Mysal üçin, biz kesellämizde aýagymyzy balyň içine salýar. Şeýdip biz bir näçe sagatdan gowlaşýar. Onsoň men şu wagta çenle hiç bir haýwana derman maslahat bermedim. Allah gorasyn, birden tertlik bolup biriniň ölümine sebäp bolamok." Soňra aý pikirlenip: "Seni Aleranyň ýanyna ibereýin. O saňa derman tap berer. Onuň gowy ösümlik dermanlary bardyr." Dyrmyk: "Alera kim aý?" Aý: "O neme, daşdöwreklerde bir tebip möjek bar. Onuň ady Alera." Dyrmyk möjek sözüni eşdip gorkdy. Sebäbi ol möjegiň ýertiçi haýwandan eşdipdi. Dyrmyk onuň ýanyna gitmekden gorkýan. Aý muňa gülli: "Gorkma, gorkma, ol erwetde. Seniň eşdeniň ýalandyr. Men onuň bilen mundan bir näçe gün öňdüşüşdüm. Ol maňa adamlar maňa ýertiçi haýwan diýýärler. Emma men bular ýaly däl" diýip aladalanyp ýördi. "Sen durmada onuň ýanyna git. Belki o sen derdiňe çäre tapar. Ýöne onu tapmak hem kyndyr." Dyrmyk şondan soň tokoýyň ähli ýerlerini gözledi. Soňunda ol Alerany tapdy. Alera şu wagt tutan awyny ip otyrdy. Dyrmyk oňa salam berdi. Alera oňa seredip: "Sen kim? Seni bu tokoýa ilkinji gezek görýän. Ýa sen gaplanyň garyndaşymy?" diýip sorady. Dyrmyk: "Ýok, biz bir-birimize meňdeş. Emma men onuň bilen garyndaş däl" diýip güldi. Alera bolsa bir tarapdan awyny ýerdi, bir tarapdan hem Dyrmyk bilen gepleşýärdi. Möjek birden durup: "Ýer menden nämesilýär?" diýip sorady. Dyrmyk: "Men hasta, maňa seniň dermanyň tapyp biljegiňi aýtdylar." Möjek: "Sana muny kim aýtdy?" Dyrmyk: "Onu maňa aý aýtdy." Möjek başyny ýaýkap: "Hey, elbetde men bir näçe dermanlar bilýän, emma bularyň sana peýda edip etmejegini bilemok. Mysal üçin, biz zäherlenen wagtymyz ýylan otu diýen ösümlügi ýer. Emma bu derman möjekler degişli" diýip jogap berdi. Dyrmyk: "Näme? Ýylan otumy?" diýdi. Dyrmyk: "Bu otu ýemeýänligi üçin ýylana meňdeş datdyr" etdi. Alera Dyrmygyň titränini görüp: "Ýylan otu diýdigim ýylana meňdeş dat däl. Ol bir ösümlik. Ol biziň derdimize dermandyr. Isleseň sen hem synap göräý. Bu ösümlik Dyrmygyň göwüne yaramady." Dyrmyk Alera sawursyny aýtyp oňa şeýle diýdi: "Men iň gowsy derdimiň çäresini pişiklerden sorap göreýin. Olaryň garny agranda näme edýärkä, bir gyzyklanyp göreýin." Alera: "Aslynda dogry pikir. Tanamadyk haýwanlaryndan derman sorandan pişiklerden maslahat sora." Şeýdip Dyrmyk tokoýdan çykyp öýüne tarap ýoly rowana boldy. Ol şunça wagty biderek geçirdi. Sebäbi Dyrmyk başda ýalňyşypdy. Aslynda bir pişikden maslahat soramak başda akylyna gelipdi. Emma pişik şol wagt muňa üns bermedi. Öýünüň ýanyna ýetene bolsa bir garry pişik ýadyna düşdi. Onu tapyp derdine çäre tapmaly.
Ol derrew garry pişiň gözlegine çykdy. Dyrmyk garry pişigi çemenzarlykda güneşläp ýatyr tapdy. Dyrmyk oňa salam berip derdini düşünürdi. Garry pişik. Bu hemişe biziň başymyza gelen zatdyr. Pişikler bu keseli ýygy-ýygydan duçar bolýarlar. Dyrmyk: "Ýeri onu nädip bejerip bolýar, aýtsana. Garny agyrdan ýüräre takatym galmady." Garry pişik gülüp: "Dur howlugma." Dyrmyk: "Nädip howlukmaýyn? Ertirden bäri derman gözlemekden janym çykdy. Uzaklara gidip tokoy aýlandym. Ýolbarsdan, aýdan, gaplandan, möjekden maslahat soradym." Garry pişik muňa geňali: "Şoň üçin näme üçin uzak ýerlere gitdiň?" Dyrmyk: "Elbetde, garny agryma çydap bolar ýaly däl. Ýerensoň men näme deýin? Nädip oturaýyn?" Garry pişik: "Onda men saňa aýdaýyn." Dyrmyk: "Boluň da tezirek" diýdi. "Garny agrynyň dermany aýagyň aşagyndadyr." "Näme? Aýagyň aşagynda?" diýip geňali. Soňra aýagyny gallaryp seretdi. Emma pişik zat görmedi. Garry pişik: "Onuň ýaly däl pişijek" diýdi. "Ine, seniň dermanyň aýagyň bilen basyp duran çemenleriňde." Dyrmyk muňa geňali: "Ýerensoň men olary näme etmeli? Bu çemenleri agdyňa alyp mazal çeýnemeli. Soňra ony ýutmaly." "Näme? Indi bolsa çemen ýutmalmy?" "Elbetde" diýdi. "Çemenler ýylan otlaryny da gowdur" diýip öz ýanyndan pikir etdi. Eger Dyrmyk Aleranyň aýdanlaryny eden bolsa, ýylan otuny iýmeli bolardy. Täze çemenler ýylan otuny görä gowdy. Soňra Dyrmyk çemenleri iýmäge başlady. Birden ýüregi ulanyp, "Başlata näçek? Eýwe, öljek bolýan öýdýän." "Ýok, öleňok, sen gowlaşyp barýan." "Nädip gowlaşaýyn? Men ýüregim bilen ýarak beti." "Beýle bolsa näme üçin dursyň? Onu gaýtar." "Näme? Ýygnamy?" "Elbetde. Ýöne bar aňarrak git. Daşda görä hapalama." Dyrmyk ylgat çemenliň garasyndan bir ýana baryp iýenlerini gaýtaryp başlady. Onuň gözlerine ýaş aýlandy. Şeýdip ol bar iýenlerini çykardy. Biraz wagtdan soň bolsa Dyrmyk özüni gowduýup başlady. "Aho, hidillikdigini, garny agrymdan gutulaýdym." Dyrmyk soňra garry pişiň ýanyna gidip oňa sag bolsun aýtýar. Garry pişik: "Janyň sag bolsun" diýip jogap berdi. Garry pişik Dyrmyk gowy nasihat berdi. "Her derdiň öz dermany bardyr. Her merhem bir ýarany bejermek. Käbirler üçin käbir dermanlar zehir ýalydyr. Emma ten ol. Öz maşgalaňdan bolan haýwanlary gowy tanamalsyň. Olaryň dertlerine derman bol. Olar hem seniň kyn günüňde hemra bolar."